Şu günler Lewap vilayatynyň Gowaça meýdanlaryna ýekelemek işleri alınıp barlyar. Kärineçi daýhanlar ýedek işleriniň agyr ynsan zähmetini talap edýändigini aýdýarlar we düşeginsiz oba hojalyk işiniň arasyna öz maliýe serişdeleriniň hasabyna goşmaçy işçi güýjüni hakyna tutmagy mejbur bolýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden maglumat berdi. Lewaply paýtaçylar Gowaçany ýekelemek işlerini 14-nji maýda girişdi. Daýhanlar Sewitde plus 36 gradus üçin baryp ýeten yssyk howada alınıp barlayan ýekeleme işleriniň agyr ynsan zähmetini talap edýändigini aýdýarlar. Gowaçany ýekelemek işleri otok işleriniň ýa-da amal edilýär. Netijeli ösüş almagy gönükdirilen ýedek işlerine gurga gören gowaçylar selçeňleşdirilýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewapdan alınıp barlayan ýekeleme işlerine esasan aýal gyzlaryň gatnaşýanyny habar berýärler. Esasan zenan maşgalalar gowaçalary ýekeleýärler. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden habar berdi. Türkmenistanyň prezident Serdar Berdimuhammedowyň 8-nji maýda we 15-nji maýda vilayet häkimleri bilen sany ulgam arkaly geçiren iş maslahatyna beýleki oba hojalyk işleri bilen bir hatarda Gowaça meýdanlaryna alınıp barlayan ýekeleme we otok işleri maslahat edildi. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi Gowaça meýdanlaryna alınıp barlayan ýedek işlerine şol sany hatarary bejergi ýekeleme we otok işlerini oba hojalyk tehnikalarynyň we gurallardan peýdalanylýanyny aýdýar. Türkmenistanyň döwlet telewizionyasy Gowaçany ýekelemek işlerine ulanylýan oba hojalyk tehnikalaryny görkezmedi. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýedek işlerine agyr ynsan zähmetiniň peýdalanylýanyny habar berýärler. Otok işleriniň ýa-da gurga gören gowaçylar selçeňleşdirilýär we ekinler mineral dökümleri bilen imitlendirilip ösüş tubu tutulýar. Ösüş almagy gönükdirilen kadaly ýedek işleri Gowaçanyň boýalmagyna ýardam berýär. Munyň ýa-da boýalan gowaçylaryň çürtme işlerine badylygy berilýär. Türkmenistanyň hökümeti döwlet mediasyna agaltyna atlandyrylýan paýta önümçiligine mejburi zähmetin peýdalanmakda tanqid edilýär. Gowaçanyň hatarary bejergi otok ýekeleme we çürtme işleri zähmet talap edýär. Galy berse de güýz aýlaryny paýta hasylyny soňky kanatyna çen ýygnamak boýunça mejburi kampaniýalar alınıp barlyar. Türkmenistanyň şu ýyl 580 000 hektar meýdana gowa çekildi.